Salam Ata Vatan TV YouTube kanalımızın mehriman tomaşaçylary. Ata Vatan dünýäde gepleşigimiziň täze sanyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kaliforniya ştadynyň San Francisco şäherinden dowam etýär. Gepleşigimiziň öňkü sanlaryna size San Francisco'nyň bir neçe gezeýmeli ýerlerine gezilenje çagyrypdyk. Bu sanymyzda bolsa sizi San Francisco aýlygyna gezilenje çagyrýar. Şonu meşhur Golden Gate köprüsünden geçeriz. Sorumuz yine Artanlık, Kaliforniya, San Francisco'da gelmeli köprüleri uğraştırıyor. San Francisco gezelenjeden wagtyňyz gemi bilen gezelenje maslahat berip bileris. Biz bu şähere öň bir neçe gezek gelenem bolsak, ilkinji gezek gemi gezelenjine goşulýar. Fisherman's Wharf bilen Pier 39-nyň arasynda San Francisco aýlygyna gemi bilen gezelenje etmek üçin günüň durly wagtlaryna mümkinçilikler ödülipdir. San Francisco aýlygyna Şol ýerden isle agşam ara günüň batyşyny romantik synnasyň gelýärmi? Ýa-da günüň dowamyna aýlygdan şäher synnasyň gelýärmi? Durly bahaly biletlerden özüňe laýyk bolany saýlap satyn alyp bilersiňiz. Gemi bilen gezelenjimiz dowam etýän wagty bese-de San Francisco barada maglumatlary bermegimize dowam edelim. Golden Gate köprüsüne goýlaşýar. Amerika bilen baglanşykly ikonik derejedäki binagarlyk sanalsa, olaryň ilkinjileriniň hataryna bu köprüni agdalyp geçiljekdigi hemme mälimdir. Biz bu köprüni köp Hollywood kinolarynyň ýatlaýan bolsak gerek. Emma uzunlygy 2,17 kilometrden gowrak bolan bu köprüden isle awtolog bilen, isle velosiped bilen, isle de ýörek geçmek mümkinçiligi bar. Beýikligi 227 metr, eni 27 metr bolan bu köprü 1937-nji ýylda ulanylmaga berilýär. Köprüniň gurulşynyň umumy bahasy häzirki döwrüň pul gymmady bilen hasaplanda $500 milyon gowrak bolýar. Konferansiýadaki Golden Gate'den gelýän biletler, bilen akabada bolýar. San Francisco'da biz şu an yel güçlü gemimiz var yaratı. Arkada köprü korkacak oluyor. Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night
Merhabalar, ine bu yerde orta köp kinolarda hem görüp bolýan meşhur Alcatraz türmesini hem yerleşen Alcatraz adatyny görýärsiňiz. Häzirki wagtda açyk muzeýe öwrülen bu ada bir neçe ýyl mundan ozal Amerikanyň meşhur türmeleriniň biri bolupdyr. Şäheriň uly ýaşly ilatynyň 44 göterimi ýokary gojaýyn tamamlan. Bu görkezji bilen San Francisco Amerikada Seattle şäherinden soňra ikinji orunda durýar. Bu şäherde ortaça bir maşgalanyň ýyllyk girdejisi 81.000 Amerikan dollaryna barabardyr. Sagatlyk girdejisi bawatyna Amerikanyň iň girdejili şäherine ýaşaýyş hem gymmat. Şäherde köçede ýaşaýan öýsüzler hem az däl. Emma garip sany iň az şäherleriň biri hem San Francisco'dur. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz şu ýerde jemi 3 bölümden ibarat bolan San Francisco gedelenjimizi jemleýär. Gepleşiň biziň sanlaryna bolsa Silikon jülgesi, Kaliforniýanyň merkezi şäheri Sacramento, ödüni çekici Davis şäheri, Napa jeňeli we Lake Tahoe kölüniň gyzykly maglumatlary, ogudan şekilleri size getireriz. Biz şeýle hem Amerikanyň beýleki künjeklerinden hem täze gepleşikleri ýazgy ederiz. Ona näme mehribanlar, Atawatyn TV-de ýakynda görüşýänçek, häzirlikçe siz bilen hoşlaşýarys. Hoş sag bolun. San Francisco'dan öpüyen sorumluluğu belli var. San Francisco'da Ford'da çeşitli Ford'da şimdi diyeceğim diye. İlk anlamında başka bölümümüzde belki yeni Amerikan Birleşik Şartları başka şehrinde Durşansa her bir şey